Arapça Muslim diýilýär. Muslim kim? Allah özüni tawsyran adam diýär. İslam diýmek näme? Özüni tawsyrlayan din. Näme esasında tawsyrlayan şu dine? Allah Teala'nın birläp tawsyrlayan. Yani bundan öň sen çokunulýan ibadet diýen zatlaň bolsa, sen bu zatlaryň hemmesini taşlap diňe bir Allah Teala'nın ibadetde birläp näme? Şoňa özüň tawsyrmaly eken. Wal inqiyadu lehu bit-ta'a ve nama Allah Teala boyun bolup ona eýermeli eken. Allah Teala boyun bolmaly, itaat etmeli we on Rasuluna itaat etmeli we nama inqiyad etmeli. Allah we Rasulun hükmüne, şu İslamyň hükmüne göre nama tabiin bolmaly, hükmüne göre ýöremeli. Wal bara'atu mineş-şirki we ehlihi. Üçüncü düşündürüşiniň nama, üçüncü bölegi nama İslamyň al-bara'a bolmaly mineş-şirki we ehlihi. Şirkden we müşriklerden ve näme kafirlerden sen saplanmaly. Şolardan bölünmeli, üzülmeli, sowurulmaly. Olar senden näl hasaplamaly. We sen hem olardan däl, sen dolu şu zatlardan näme saplanmaly. Enne şu düşündürüşden alamazda İslamyň hakykati üç zadyň daşyna aýlanýar eken. Birinjisi näme hakykatda eken? Tawhid eken, İslam dininiň çağırýandy. We bundan öňkü peýgamberler hemmesini çağırýan adam şu tawhid eken. We hemme peýgamberiň getiren dinem İslam dini eken. Şunuňyzmy? Allah Teala näme diýär? "Ve laqad ba'athna fi kulli ummetin rasula en ya'budullaha ve ijtenibut tagut" diýär. Biz şübhesiz diýär peýgambersiz ummat goýmadyk diýär. Hemme ummatlara peýgamberler ugratdyk we hemme peýgamberler hem näme? Maksady birdi. Şunuňmy? Çağıran maksatlar birdi, ýöne dawat ýollaryny käbir esbaplar, käbir hökümler ütgedi, ama maksat ütganapdy. Hemme peýgamber ummatyny tawhide çağırdy we şirk taşlamaklyklaryna çağırdy. Ve laqad ba'athna fi kulli ummetin rasula en ya'budullaha we ijtenibut tagut. Şübhesiz biz hemme ummatlara peýgamber uratdyk, ol ummatlar näme? Ol peýgamberler ummatlaryny en ya'budullah. Bir Allah ibadet edin ve ijtenibut tagut ve Allah'dan başka ibadet etýän nerseleriňizi näme? Taşlaň diýip näme? Dawat etdiler diye. Birinji näme? İslamyň manysy tawhid eken, Allah Teala'ny birlemek eken, ibadetlerine hiç bir zat şerik etmeler eken. İslamyň hakykatynyň näme? Ikinji bölegi şu İslam dinine boyun bolmaly eken. İslam sana näme zady buyurýan bolsa sen etmeli ekeniň. İslam senden näme sana näme zatlar haram eden bolsa şu zatlar terk etmeli ekeniň. Senin ilm we hüküm çeşmeň İslam bolmaly eken we senin näme? İhtilafly meselelerde dolanylýan zadyň hem şu İslamyň hükmü bolmaly eken. Şunuňyzmy? Allah Teala diýär: "Ve in tanaza'tum fi şey'in ferudduhu ila Allahi we Rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil ahir." Zalika näme? Hayrun ve ahsenu te'vila. Ödara bir meselede düşünşmezlige düştüňiz diýe ferudduhu fenama fa'ut tertib ve ta'qib diye ulamalı. Dessine, şunun ihtilaf bollumy biz dessine näme etmeli? Fa şu dessine manyny berýär. Dessine aramay salmaň dessine näme? Şu ihtilafly meseleňizi ruddu gaýtaryň diye Allah we Rasuluna. Yani Allah we Rasulunun hükmüni zalika hayrun diye. Sizin şey etmekliňiz hayır amaly. Öz oý pikiriňiz oňa mol etmekliňiz hayır däl. Siz ihtilafly meselen dessine Allah we Rasuluna gaýdy bilseňiz zalika hayır. Siz tarapdan şu gow amal we ahsanu ta'wila näme üçin hayır? Sebäp diýsen diniň size berjek çözgüdi iň gow çözgüt diye. Şunuňmy? We ahsanu ta'wila diýdi sizin ihtilafly meseleňizi çözgüdi, sizin ihtilafly meseleňizde näme? Çykarýan halli netijesi iň gow netije, iň gow çözgüt, iň gow jogap ýorgut näme? Şu İslamyň we Allah we Rasulunyň näme çözgüdi, ýorgudy diye. Ve İslam'ın üçüncü talep etýän hakykady näme? Şirki haram etýän. Oğlum bara'a haramdan amaňarty peklenmeli. Düýbünden uly şirk, kiçi şirk hemme şahalar bilen sen diňe şirkden saplanmak bilen çaklanmanem näme? Hakykatda şirk etýän adamlardan hem saplanmaly ekeniň. Terk etmeli ekeniň şolaň. Hemmesinden aýryşmaly ekeniň. Ende näme? Bu İslam din Allah Teala'nın yeketek irza bolýan dini we asmandan näme? Bundan başga inirleýän dini ýok. Yani biz näme? Şeýle bir hakykady kabul etmeli, yani köp akyllar kabul edesi gelenak. Yani Allah Teala'dan näme dilek etýäs? Şu hakykady adamlaryň